Türkmen sanda dowam edýän 7 un we çörek yetmezçiliginiň arasynda Aşgabatda çörek we çörek öňümlerini bişirýän hususi ýetçilikdäki kärhanalaryň 14-çesi öz işini besetdi. Bu ýagda ýüzlerçe adamyň işsiz galmagyna getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Paýtawdan maglumat berýär. Onuň sözlerine görä indi bir hepde gowrak wagt bäri Aşgabatdaky hususy kärhanalaryň 30-dan gowragy çörek we çörek öňümlerini bişirmegi besedip öz işini togtatdy. Olaryň arasynda Bağı Berdiyev köçesinin uğrunda yerleşen 3 ber kararlık etrafının Demiradı köçesinin uğrunda yerleşen 2 ve Maltumulu köçesinin uğrunda yerleşen kerhanalar bar. Kerhanaların kevirinde ortaça 10 ayal vehmet çekerdi. Oların öde işini besetmeyi neticesinde yüzlerce adam işsiz, kadansız kaldı deyip, çörek öndüryen hususu kerhanaların birinde işlen bir işer 18. oktyabrda habarçimiza berin malumatında aytta. Hususu kerhanalarda işlen bir neçe işerin habarçimiz açımda beren maglumatyna görä, kärhanalaryň öz işini bes etmegine döwlete değişli dukanlarda türkmen sanda öndürilen unyň ýoklugy we ýurda import edilen unyň gymmat bolmagy sebäp boldy. Ozal telekeçler döwlet dukanlarynyň arka gapylarynyň 1 KILOGRAM unyny 10 manatdan satyn alýardylar. Döwlet dukanlarynyň işgärleri ilata 1 kg 1 manatdan satylmaly SUBSIDIRLENEN unyny telekeçilere bir kanun satýardylar. Telekeçlere ýurda import edilen unyň 1 kg manattan satın alıp bir çörögü 10 manada satmak hem düşöüntlü bolmayar deyip işyar bellede. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginden goşmaça maglumat ýa-da kommentari alyp bilmedi. Ýurduň döwlet dukanlarynda adyk şol sanda un we çörek üpçünçüliginiň ýiti problemalar saklanyp galyan mahala dukan resmiýleriniň ilaty paýlanmaly subsidiýerlenen unu bir kanun satýandygy barada adatlyň habarçylary soňky ýyllarda ençeme gede habar berdiler. Şu ýylyň sentýabrynda bolsa Türkmen häkimetleri subsidiýerlenen unuň bir kanun satylmagyna garşy göreşmek çevrerelerinin çerrinde öz husususu hocaluklarını akı tamdırda çörök bişirip satyan ayarlara karşı reitleri geçirip başladı Şonda Balkanın kanun gooracı daralarının resmileri tamdırçıları so çekip olurum nirelerden ve kimlerden un satın alyandığını anıklaması inançta ya bunun iyi kanun kanun goğracılar çölök dukanlarında payo onlarının oğurlanmaabilen bağlı derme işlerini geçirip dövlet dukanlarının ençemi iş yerine karşı işini işin gozodılara yönü haberçlarını Türkmen her metlerinin bu çerrelerinden sonra da dövlet dukanlarında uğun ve çök qadali yolu yoğluk uyumayayandığını adiyarlar. Heatherval dövlet dukanlarında iyi sağıt 5şte bu hanka adlandırılan çörök yarım sağadın doğamında bir ele3 sahsı satılyarı. Şonndan son subsidirlenin çök yok. Çörök yetmen çöröksiz alan adamlar tomus xususi Kerrhanasının öndüryen çörök ve çörök önümlerini qimmat bahadan satın almalı volarlara Bu kerhanaanın önürüyen çörök önümlerinin bahası, 10-25 manat aralığında bakalan yar deyib, efirde atlandırılmasıllığını soran aşivatlı yarshaycı, 18-ci oktabrda xabarçıymıza berin mağlumatında ayttaya. Adatlık bilen töhütteş olun kèvr sinçilar yurtdaki un ve çörek yetmesçiliğinin hususu çörek kèrhanalarının tamdırçıların ve dövlet dukanlarının işyerlerinin üstüne yüklönürdüğün has yitidığını aydıp, munun sebeplerini yurtda yığınalyan qallı xasılının pesliği bilen bağlanştariyarları. Türkmen həkimiyetleri yurtdaki un ve çörek yetmesçiliğinin ziyaretçiliğini resmi taydan boyun alman, geçen yıllarda kiyalı hem yurt boyunca 1 milyon 400 mün tonlu qalla hasılının yığınalandığını aydıp, buğday plan borç namasının dolu yerine yetirlendiğini ıglan ettiler. Türkmen Devlet Haberler Agentliğinin 22. sentyabrda çap eden malumatında hedir kvaqda yurdun cemi içerki önümünde ova hocaloğun payının 11-12 götörme yetiyy yurtta adı kopsızlığının üpçün edilendiği bellenilyar.